İran'ın prezidentinin diwanının başlygy Türkmenistanyň prezidenti bilen duşuşdy. 12-nji sentýabrda İran'ın prezidentinin diwanının başlygy hemde iş dolandyrjysy Mahmud Vaezi Aşgabatda sapar edip Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen duşuşdy. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habarlar gullugy maglumat berýär. Döwlet heçiligindäki Türkmen medeniýeti taraplaryň duşuşynyň dowamyna sowda ykdysady ulgamda hyzmatdaşlygy, sebitde ulaw ara gatnaşyk ulgamyny ösdürmegi, hazır boýunça iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň meselelerini hemde ýanygyç energetika toplumynyň gelejegini maslahat edenligini umumy sözler bilen habar berýär. İran'ın Mehr habar agentligi Vayezi'nin maslahatda sebitde asudalygy saklamagyň ähmiýetini nugtanlygyny hemde taraplaryň terrorçuluga garşy görüşi, iki ýurduň arasyndaky sowda, transport we üst-saşyr ulgamlarda hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşanyny habar berdi. İran'ın medeniýeti duşuşynyň dowamyny Türkmen prezidentiniň ykdysadyýet, medeniýet, sowda we ulaw ara gatnaşyk ulgamlaryna taraplary has ýakyn hyzmatdaşlyga çagyranyny habar berýär. İki ýurduň medeniýet serişdelerini taraplaryň energetika boýunça hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşanyny aýdylsa da, aýdylýan hyzmatdaşlygyň jekme-jekligi şeýle-de iki ýurduň arasynda dowam edýän gaz dawasy barada gurrun gozulmaýar. Ýatlasak Türkmen gazyň resmileri İran bilen aradaky gaz dawada iki taraplaryň gepleşikleriň netijesiz bolanyny aýdyp, awgustyň ortasyny bu mesele boýunça İranyň milli gaz kompaniýasyny halkara arbitraj suduna berdi. Şondan tanlyjy gün geçenden soň İran Türkmenistana gaýtyl berip Türkmen gazyň işini halkara kadyýete geçirdi. 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Türkmenistan Irana gaz aktyrmagyny besedenden soň iki ýurduň arasyndaky energiýa gatnaşyklary gowşady. Aşgabat Tehrandan 1,8 milliard dollarlyk algysyny sorady. Ödegedeginde İran 3 mesele boýunça, ýagny gazyň bahasy, gazyň gyşda birden kesilmegi bilen onuň İrana ýetirendi ýany we Türkmen gazynyň hili boýunça Türkmenistany halkara arbitraj suduny berjekdigini aýtdy. Türkmen gazyň suda ýüz tutan ardasynda anyk haýsy meselelerden şikayet edenligi jemgyýetçilige nämelimligine galýar. Galy berse de Mehr habar agentliginiň ýazmagyna görä 4 gün mundan ozal 9-njy sentýabrda İranyň parlamentiniň agzasy Heşmatullah Falahat Pişe Türkmenistan bilen İranyň arasyndaky gatnaşyklaryň ýyldan ýyla barha gowşamagynyň İran üçin gowgaly meseledigini tasdiklady. Ol ýurduň hususiýetçileri bilen geçiren duşuşyny eden çykyşyna bu mesele bilen bagly taraplaryň ikisiniň de günäkärdigini belläpdir. Beýleki bir tarapdan resmi habarlardan ma'lum bolşuna görä iki ýurduň resmileri soňky 2 ýylyň dowamyna bir näçe gezek duşup syýasy geňeşmeleri geçirdiler. Mart aýynda İranyň prezidenti Hasan Rohani Aşgabatda resmi sapary amala aşyrdy. Onuň ýygyany maýda Türkmenistanyň daşary işleri ministri Reşit Mirezowyň ýol başlygyna Türkmen wekiliýeti Irana 2 günlük sapar etdi. Saparyň dowamyna taraplaryň dürli ugurlar boýunça maslahat geçirenligini hemde bir näçe ýylalaşyga gol çekilenligini medeniýet serişdeleri habar berdi. Şonu Türkmen wekiliýetiniň ýol başçysy İranyň prezidentiniň diwanynyň baş dolandyrjysy Mahmud Vaezi bilen hem duşuşdy. Vaezi iki ýurduň arasyna bank ulgamyna hyzmatdaşlygy ösdürmegi teklip edipdi. Medeniýet habarlaryndan ma'lum bolşuna görä soňky ýyllarda İran bilen Türkmenistan ýiti ykdysady krizisi başlany geçirýär. Iki ýurduň milli pullary degişlilikde öz hümmetini ýitirip gelýär. Geçen 7 aýyň dowamyna wagtyl İranyň dürli şäherlerine ykdysady kynçylyklar bilen bagly köçe protestleri ýüze çykdy. Türkmenistan ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklary resmi derejede tasdiklamaýar. İran Islam Respublikasy bilen Türkmenistan döwletiniň arasynda 1992-nji ýylyň fevral aýynda diplomatik gatnaşyklar ýola goýuldy.